Hormatly adamlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ulanmagy berilen binalar we desgalar garaşsyz ýurdumyzyň durmuş ykdysady ötüşine uly itergi berýär. Şoň biz Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrawyna bina edilen kuwatlylygy 150 000 kub metr bolan agyz suwuny arasalaýjy desganyň açylyş dawrasyna gatnaşýar. Şeýle-de şoň Aşgabat şäheriniň ilatyna ýokarkyly hyzmat etjek täze döwrewap ýolagçy awtobuslaryny sowgat hökmüne gowşurar. Hormatly adamlar, hormatly dabara gatnaşyjylar. Men siziň ähliňizi bu şadlykly wakalar bilen tüýsürekden gutlaýan. Hormatly adamlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Türkmen halky köp asyrlyk taryhynyň dowamyna suwa gymmatly hazine hökmüne garapdyr. Ýaşaýyşyň we bolçulugyň gözbaşy bolan suwuň her bir damjasyny altyna deňäpdir. Ata-babalarymyz suwy oýlanşykly ulanmagyň durly usullaryny ulanypdyrlar. Zähmet söýer pederlerimiz dağ eteklerine yerasy kärizleri gazypdyrlar. Suwy ýanamak üçin ýörüýte howuzlary gurupdyrlar. Suw çykarmak üçin ýörüýte jykyrlary döredipdirler. Pederlerimiziň bu asyrly ýöreligleri häzirki wagtda garaşsyz ýurdumyzda döwrewap usulla dowam etdirilýär. Gahrman arka dağımyzyň suw ýaşaýyşyň we bolçulugyň çeşmesi adly kitabyna belleşýärler. Ata-babalarymyz suwa belen sarpa goýup keramat derejesine ýetiripdirler. Hormatly adamlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaş durmuş şertlerini düýüpli ýokarlandyrmak goýunça tutumly işler amala aşyrylýar. Ilatymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini özgertmek goýunça alyp barýan siýasatymyzyň esasy uğurlarynyň biri ol hem ýurdumyzyň ilatyny arasy agyz suw bilen dol üpçün etmekden ibaratdyr. Häzirki wagtda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2052 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň milli maksatnamasy. Şeýle ýurdumyzda 2022-2028 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasy esasynda ýurdumyzy arasy agyz suw bilen üpçün etmek goýunça netijeli işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzyň çäklerine döwrewap tehnologiýalary ulanmak arkaly ýerasty we ýerüstü suw çeşmelerini rejeli peýdalanmak goýunça uly möçberde maýa goýum terişleri görüntürilýär. Ýurdumyzyň ähli sewitlerine häzirki zamanyň kämil enjamlary oturdulan suw arasalaýjy desgalary gurulyp ulanmagy berilýär. Ýakynny Ahal welaýatynyň Akbogda etrawynyň ýaşlyk şäherçesinde kuwatlylygy 130 000 kub metr bolan suw arasalaýjy desga açylyp ulanmagy berildi. Şeýlem şu ýylyň dowamyna Ahal welaýatynyň Tejen şäherinde kuwatlylygy 130 000 kub metr bolan suw arasalaýjy desgany. Balkan welaýatynyň Esenol etrawyna kuwatlylygy 120 000 kub metr bolan suw arasalaýjy desgany. Gazlarwat şäherinde kuwatlylygy 130 000 kub metr bolan suw arasalaýjy desgany. Mar welaýatynyň Tagtabazar etrawyna kuwatlylygy 120 000 kub metr bolan suw arasalaýjy desgany. Türkmengaly etrawyna kuwatlylygy 125 000 kub metr bolan suw arasalaýjy desgany ulanmana bermek göwegine tutulýar. Bu döwrewap desgalar ilatymyzy ýokarkyly arasy agyz suw bilen üpçün etmäge ýardam eder. Arasy agyz suwy adamlaryň saglygyny goramaga,
ömür dowamlylygyny artdyrmaga uly mümkinçilik berýär. Hormatly adamlar, hormatly dewara gatnaşyjylar. Şuň Aşgabat şäherine açylyp ulanmaga berilýän häzirki zaman suw arasalaýjy desga hem ilatymyzy arasy suw bilen üpçün etmekde alyp barýan siýasatymyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdym suwutnamasy. Täze desganyň gurulşygy Aşgabat şäher häkimliginiň buýrulmasy esasynda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Dost Gurulşyk Sowda Önümçilik Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan amala aşyryldy. Bu desganyň suw howlullaryna jemlenýän arasy suwy Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylaryna 2 ugur boýunça paýlanar. Desgada dünýäniň öňdewarjy ýurtlarynyň kämil enjamlary ornaşdyrylan. Bu bolsa desgadaky işleri ýokary derejede alyp barmaga, ilaty arasy suw bilen bökdönşe üpçün etmäge mümkinçilik berer. Bu döwre wagt suw arasalaýjy desga bir näçe binalardan we suw saklaýjy howdanlardan ibaret bolup, halkara talaplaryna dolu laýyk gelýär. Bu ýerde işlejek 150 golay işgäriň zähmet çekmek üçin ähli önümçilik we durmuş şertleri döredilen. Hormatly adamlar, hormatly dewara gatnaşyjylar. Biz geljekde hem ýurdumyzyň suw serişdelerini tygşytly ulanmak üçin döwre tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak arkaly garaşsyz ýurdumyzyň ähli kunjaklaryny, suw arasalaýjy desgalaryny, suw ulgamlaryny gurmak boýunça maksatnamaly işleri üstünlikli dowam eder. Hormatly adamlar, hormatly dewara gatnaşyjylar. Ak mermere weslenen binalaryň iň köp jemlenen şäheri hökmünde Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna münasip orun alan paýtagtymyz Aşgabatda şäher gurulşyk binagärlik maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýakyn günlerde Aşgabat şäheriniň güni münasibetli paýtagtymyzda döwre edara we sowda maksatly binalar şeýlegem ilatymyzyň ýaşaýjy üçinçiligini gowlandyrmak maksady bilen 136 sany 2 gatly döwre ýaşaýjy jaýlary dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berilýär. Hormatly adamlar, hormatly dewara gatnaşyjylar. Bähem paýha summany magtymly Praga ýylyna Aşgabat şäherine döwre suw arasalaýjy desganyň işe girdilmegi. Şeýleýän paýtagtymyzyň ilatyna döwre ýolagçy awtobuslarynyň sowgat berilmegi bilen siziň ähliňizi ýende bir gezek tüýstürekden gutlaýan, siziň ähliňize bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän